Libap vilayetinin Türkmenabad şäherindäki aeroportda traktordaky näsadlygy bejerýän bir işgär onuň tekeriniň ýarylmagy netijesinde agyr yaralandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ygtybarly çeşmelerimiz işgäriň iş wagtynda yaralanmagyna ýol başçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyna aýdýarlar. Çeşmelerimiziň sözlerine görä waka apreliň ahirinde aeroportyň texniki işgärleri şolsanda sürjüler we tam süpürjüler ýogara çykarylanda boldy. Ähli işgärler aeroportun daşynak baglary ýyda getmek üçin ýogara çykaryldy. İşgärler bu ýerlerde sürme işlerini geçirip haşarotlary ormaly boldular. Şonda ýolbaşçylar bir sürüjüden bir sany keçi traktory abatlap bermegi we onu ýer sürmegi talap etdiler. Sürüjü traktoryň tekerini ýel bolmansoň onu aeroportun içindäki ýolawçylar daşaýan awtobusdan şlang tartyp traktoryň tekerini çişirip başlady. Şonu tekeriň diskasy atylyp gidip sürüjüniň eňegini dirini kesip ýarym ýüzüni gopordy. İşgär özünden ödüp ýykyldy. Onuň ýanyndaky işgärler gorkup onuň ýüzüne seredip bermediler. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä ortaça 40 ýaşyndaky bu işgär aeroportyň içinde ýolawçylaryň ýüklerini uçara daşaýan kiçi uloglary sürmek işini ýerine ýetirýärdi. Çeşmelerimiz wakanyň ýygyany aeroportyň resmiýetleriniň işgäri saglyk bejergisi üçin Aşgabatda alyp gitmäge synanşandygyny, ýöne saglyk işgärleriniň muňa garşy çykandygyny hem bellediler. Aşgabatdan gelen saglyk işgärleri işçiniň ýüzüni göreni onuň uzak ýoly çyzamaýanyny aýtdylar. Ýolda öler diýdiler. Şondan soňra onu Lebap vilayatynyň gaýry goýma tiz kömek klinikasyna ýerleşdirdiler. Dip çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimizin 2-nji maýdaky maglumatlaryna görä işgäriň saglyk ýagdaýy agyr bolup ol häzirki wagtda komada ýatyr. Olar wakadan soňra aeroportyň baş inženeriniň öz ardasy bilen işden çeklendigini hem aýdyp, pajigaly wakanyň döremegine goşadyrnak içinde iş howpsuzlygynyň dogul üpçün edilmezliginiň we ýol başçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyny belleýärler. Aeroportyň resmiýetleri pul taşytlamak üçin baglanlary, ustalary işden çykardylar. Şol sebäpli texniki işgärlerden dürli işleri şolsanda bag etmek, yer sürmek, traktor bejermek we sürmek ýaly işleri berjä etmek talap edilýär. Olar bu işlerden baş çykarýarmy ýa çykarmaýar, muňa seredilmeýär. 1200-den 2500 manada çenli aýlyk alýan bu işgärler işlerini ýitirmejek bolup, näme buýrulsa şonu edýärler. Bu ýagdaýlar şeýle pajigaly wakalary sebäp bolýar diýip çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiz ýol başçylaryň ilk wagda wakany gizlemäge synanşandygyny, ýöne şaýatlaryň köpdigi sebäpli onu goýup bolsun edendigini hem bellediler. Häzirki wagtda şäher prokuraturasy waka boýunça derňew işlerini geçirýär diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Azatlyk baýdylanlar barada Agdalýan klinikadan, Türkmenabadyň aeroportundan we Lebap vilayatynyň polisiýa müdirliginden kommentari almaga synanşdy. 2-nji maýda Türkmenabadyň aeroportunyň soraw jogap bölüminde telefona jogap beren resmi bu habaryň dogry däldigini, azatlyga yalan maglumat berilendigini aýtdy. Polisiýa müdirliginden de klinikadan kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň ýogara çykarylyp dürli işlere çekilmegi, şolsanda haşal otlary arassalamagy, köçeleri süpürmäge, yerleri sürmäge we ýollaryň gyralaryny renklemäge mejbur edilmegi bilen bagly ýagdaý ýyl-ýyldan gaýtalanýar. Bu ýowarlar her aý diýen geçirilip, hususan da bayramçylyklaryň ýa-da ýurt ýolbaşçylarynyň sebitleri edýän saparynyň öňü sirasynda hasta batlanýar. Azatlyň habarçylary bu işleriň dowamynda galy berse-de, adaty iş wagtynda ownuk ýa uly gowrumdäki pajigaly hadisalaryň bolýandygy barada mundan ozal hem habar beripdiler. Geçen ýylyň tomsunda Azatlyň habarçylary Lebap vilayatynda Agoýuň açylşynyň öň ýanynda onuň gyssaly gurulşynda bir işçiniň ölendigini habar berdiler. Türkmenistanlaryň ençemesiniň sözlerine görä ýurdun döwlet we hususy edara kärhanalarynda işgärleriň zähmet hukuklary ýygyderli bozulýar. Ýurtda giň ýaýran işsizlik zerarly gazanjyny ýitirmekden gorkýan adamlaryň kaýyllygy iş berjileriň her hili eden etdiliklerine, işgärleri iş ýerinde urup ýençmeklerine çenli ýol açýar. Azatlyga dürli wagtlarda dürli çeşmelerden gelip gowşan maglumatlara görä iş ýerlerinde işgärleriň saglygyna ziyan ýetende, hatda ölüm hadisesi bolanda hem köplenç kanun esasında berilmeli kömek ýa öwes pulu kompensasiýa berilmeýär. Hukuk goraýjy işgärler bolsa hatda bir näçe gedek arz edilende hem bolan wakany öz wagtynda ýerinde we dogly derňemekde erjellik görkezmeýärler.